zor bolar. Ýagşylykda ile özün tanadan alkyş alyp derejesi zor bolar. Yaman bolup ýagşylygy onudan öz izzatyn gidir. Itten hor bolar. Melul bolar. Muradyny yetmedik. Müýünli bolar. Hak emrini tutmadyk. Öz rızkına hiç kanagat etmedik. Gözün diker, kişi aşına dar bolar. Her kim yamanlasa, deňe duşuny, öz müşgil eder, asan işini. Kim dargassa, akıl bilen huşuny, eder işin bilmez, şermisar bolar. Zehin keç bolar. Bady ýaňylan, biýtiyar bolar. Golu daňylan, göreşde ýykylan, jeňde ýeňilen, içi doly, namys bilen ar bolar. Gayrat kim bolar? Gahar adyň, depgini pes bolar. Matamda sadyň, öýüne barsaňyz, bir bin ýazyň, göwrese gyslar, köňli dar bolar. Kim belany satyn alsa başyna, reşk edip rakyplar geçer daşyna. Tokuş etse kim başarmady işine, sowdasyndan gelebilse är bolar. Soňun towa etmez, ýaňylyp ýadan. Ot ýaksaň gaýnamaz, bir guradan. Pähmediň her ýerde, bir päle adan. Ýoguz musallata, sedawar bolar. Hazana dönüpdir, ömrüm tergüli. Nazaryn pes tutar, illen bergili. Bikval ýadykly, yaman görgüli. Uçraş gelse, bir yamana yar bolar. Öňde izza görseň, herkes gulamyn. Ondan ayamagyn, Taňry salamyn. Kim okap unutsa, hakyň kelamyn. Kıyamet gün iki gözü kör bolar. Hali müşkil bolar. Köyüp yananın. İmanı şikest tapar. Haram yenin. Kastan roza namazını koyanın. Özü kapır. Bilin. Cayi dar bolar. Mağtım oli. Sözle herne bilenin. Ödüňe kemlik bil, aýtman ölenin. Taraşlap, şaglat kıl, köňle gelenin. Senden soňkulara ýadgar bolar. Dört ayaktan dünya eğmeyeceğim. 8 ayda hem görüşen günlerim. Birim de bilmedim yaşayamanı. 2'yim de tanıdım atı enemi. 3 yaşımda tanrı verdi imanı. 4 yaşımda taşlıca günlerim. Sesin gitti. Korktum sağdılın. 7 yaşta işim olmak kıyırılın. 8'de değişmişim. 9'da verdim tanrı salamı. 10'da koydum akıl kelamı. 10 verdim ötürdüm devlet kalamı. O kava kapanlasın günlerim. 20'imde mesal gelirdim. 20 mertekaneye kondururdum. 30'umda atlar verip gelirdim. 30'larda ters çavuşum günlerim.
Kırkımda bayılıp piyasam dolmuşum. 50'imde 55 yaşında kalmışım. 60'ımda pirim yoksa olmuşum. Pirim var ya seni yakalımıyorum. 70'inde ağrım gördüydün ha. 80'de var verir gözüme. 90'da akıllar var gözümde. Saadetsiz ayrılmıyorum. Yine yetinmez alırlar dağının. Uzadık koyulur çarlar doğanın. Mahtum kuliyem rağız imanın. Saadetsiz ayrılmıyorum. Oldu mu? Ay berekella. Kerim Gurwan Nefesov. Geplep bilsem ahir kıdem dediğim etçi. 3 oynum sözüm. Bir virinizden yağşı bolsanız, gavrımda da özgür rahat küysemen, hayra hostar, şere karşı bolsanız, ziyaret şol, gördü kıymet küysemen. Kete yanıp gezdim, kete tüsselep, kete üşep gezdim, kete ıssılap, ke belentle uçtum, kete pessaylap, öz uçuşum, özgö kanat küysemen. Boğulup gezsem de yolun çanına, eğilip gezmedim adam önüne, dine, enem, atam, vatan önüne, üç bükullüm, ayrı kısmet küysemen. Söyüp gördüm, söylüp gördüm dünyada, kesevdek, köyüp gördüm dünyada, arzu, atlı açtı, akval pıyada, döz gölüptüm, inne mansat küysemen. Şeydip yörap, maksatlı yollan, kuvvat kaçan günü, ecilen bilen, derman dilesem de, mehrivan ilen, dilekçilep, ansap, gayrat küysemen. Birinin ömründen kesip Ezrail, diyse 10 yaş peşkeş vermeye tayin, diyerin imanim, ödgenin payın, öz rızkımdan başka avukat küysemen. Bütün ömür boyu setirler yasap, almalı muzlumu etmedim hasap, şığırım okap, oyurvansa nayinsap, muzlum şodur, başka hiçtat küysemen. Kerrak olsa, kulak olsam adama, şerrak olsa, yürek olsam adama, gerek olsa, kömek olsam adama, öğüzüne hüşür dekat küysemen. Laureat, kahraman, atlı olsanız, şöhradımdır, siz şöhratlı olsanız, jöne, adam diyen atlı olsanız, şonnan veyik, avray, şöhrat küysemen. Doğulamda doğullum, ak zadası usap, ak süydü, ak sakkal, ussada usap, inni görüp görsem, in aksat, ansap, ansapdan yokurdu, ussat küysemen. Yeri ingilledip, dur, uruşlu saval, soradım topraktan, niçik bor ahval, didi, erkek, ayal hem ayal, bolup bilse, başka mırat küysemen.
Çilim. Dostlarım, düşman bilen, älemde bir bardır çilim. Eyle mahbub eylemen, bir garatı canlar çilim. Suzlavan halidemi, bir afgiyi mırdar çilim. Tartarudun kaydığı, göğekden gardır çilim. Kayda olsa dozaklar, bedmide bardır çilim. Түш gecel, meclis era, her kim çeker, bimar eder. Al bilen allap seni, her dem ödüğe dar eder. Sağ salamat koymayın, imdi ödüğe ar eder. Gol ayağın şel kılıp, halk içri anhar eder. Bu sıfatlar birle ol, çeken ki betkerdir çilim. Kah ile perdaman ol, görseter bet huyunu. Burnunuzda iskayıp, alman oşel bet buyunu. Ey musulmanlar, halal deyip, kılmanız hiç oyunu. Ahiretinin oyun etsen, tiz koyun bu oyunu. Ahiretinin oyun etmeselerge derkardır çilim. Her kişi hoşhal olupdur. Cim ulam, mim atığa. Niye fikir etmese şol? Kim bu belitnin zatığa? Mündürür göğe ani, her dem şeyatin atığa. Sihir edip her dem ani, tartar özünün katığa. Çünkü betkerdir gödüğe, daima bardır çilim. Gulguleyle her sahir ol, ağzıdan otlar saçar. Her kişi akıl durur kim, beyle bet buydan kaçar. Kim ani ele alar, göğsünanın sarı açar. İtikat etse halal deyip, din-i İslam'dan geçer. Din-i İslam'dan geçerge bir sebepkardır çilim. Şeyle düşmandır ki, tanla sırınız paş eyleyip, vakti yetmez sollurup, bu cisminiz laş eyleyip, gayı hasrat yok ekenne, çeşminiz yaş eyleyip, her zaman düt yudurup, hem öykeniz daş eyleyip, bar gafil olmanızlar, şeyle betkardır çilim. Ey yaranlar, nahi kılmıştır ani bizge ahd. Fikredip zikr eyledikim, halk era Abdüs Samet. Tebdil etmek, nahi kılmak, işini bizge nehet. Kim kimin kür olsa, anın aldıda bardır lahat. Aydadır mağtım ulu. Bu bennege nardır çilim. Çilim çekmegil. Canına kastetme, düğütkeşim özün. Hayıptır canına, çilim çekme. Pendim bu, roza tut, okunamadın. Hayıptır canına, çilim çekme. Çilimden yılanlar düşer boynuna. Ağzını açıp, haşlap girer goynuna. Her zaman zeherni salar yinine. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Tenlerin tiskinip, andan kaçar sen. Susuzluktan zehir, zakkum içersen. İçim yanını deyip, ağzın açarsen.
hayıptır canına, çilim çekmegin. Yılan aydar, bugün gaçar sen menden, ol hakkın emridir, ayrılman senden. Oşal wagtda bidar bolar, sen annan, hayıptır canına, çilim çekmegin. Yalançı dünyada isteme vefa, o diýmek bolarmış, biz o sapa. Düýt köşler ummat del, diýdi Mustafa, hayıptır canına, çilim çekmegin. Bu dünya panıdır, durmayın geçer. Her kimse akıllıdır, bil annan kaçar. Şeytana yol verme, imanın öçür. Hayıptır canına, çilim çekmegin. Amanat canına, kılmagıl töhmet. Sarpası nedir? Gel, sen imdi pehmet. Mağşar gün ne dirsen, jogabını ait. Hayıptır canına, çilim çekmegin. İblise berme, yutmagıl nari. Gül deyip ödüňe, salmagıl hari. Bir gayratlyk etme, saklagıl ari. Hayıptır canına, çilim çekmegin. Terkeyle çilimi, doğrudur haka. Her zaman tova deyip, tutkul sen yaka. Dirlermiş, su vermez, düýt köşe saka. Hayıptır canına, çilim çekmegin. İçtiğin zakkumdur, iýdiğin ottur. Bilmezsen şeytanlar kesbine şahattır. Bugün hoşnut bolsaň, taňla heyhattır. Hayıptır canına, çilim çekmegin. Bir sapar hatadan çekipdir Ali, seyl üçün sahraga çıkıpdır veli. Bir mescidi görüp, zerli sapaly, hayıptır canına, çilim çekmegin. Mescidi görüpdir, acayip zada, tomoşa eyleyip, giyirmiş piyada, sütünü siyamış, örtünmüş oda. Hayıptır canına, çilim çekmegin. Oşol demde gaýdyp gelmiş Resula, habarın söylemiş sahip usula. Sütünü siyamış, nädir vusula. Hayıptır canına, çilim çekmegin. Resul aýtdy, Ali, eşitdim sözüň, sıpatyň, suratyň, görüpdir gözüň. Düýt köşlik ziyanlar, eşitgil özüň. Hayıptır canına, çilim çekmegin. Görüp sen mescidi, turpa yaranmış, şeytan sana bugün keypi verenmiş. Anın üçün sütün o da vuranmış. Hayıptır canına, çilim çekmegin. Adamın sütünü bilgil imanı, bu şeytan mekreden sakla gılanı. Gapıl bolsan yakar, etme gumanı. Hayıptır canına, çilim çekmegin. Şol pursatda Haydar çıktı meydana, gahryle kast etti lagin şeytana. Şondan ver şeytan bollu pınhana. Hayıptır canına, çilim çekmegin. Andan awwal şeytan äşgär gedermiş. Adam allap dinin beyle bolarmış. Bismillah diýsen umydy dörmüş. Hayıptır canına, çilim çekmegin. Magtym uly, pendin
iyillere söyle. Öz halin niçikdir bir pikir eyle. Sapar kılmak lazım. Adın eyle. Hayıptır canına. Çilim çekmeli. Kızmalı bollum. Aşk deryası dolly, daşdy, gaynady. Täze huruj eýläp, kızmalı bollum. Köňül tagy mewjudsyna oýnady. Anna gowwas bolup, yüzmeli bollum. Yatyrdım, düş gördüm, tiskindim turdum. Aşk bir müşkül iştir, okudum, gördüm. Şowkun şirin gördüm, bu yola girdim. Imdi çäre ýokdur, dözmeli bollum. Yarın yeli össü, özü gizlenni. Umit elin gerdi, şunça gözlenni. Hicran kuvvatlanni, aşk täzelenni. Ol metbehde gaynap, kızmalı bollum. Yolla yolukdurdım, çeşmi cadyny. Ölçerdim, el çoydum, aşkın oduny. Köňül gözgüsüni, yarın adyny. Hekkaklyk eýleyip, gazmaly bollum. Bu pikirden, bu hyallan daş bolup, nefsi hova, kibir, kiinden boş bolup, ol bazarda aşk talana duş bolup, belli, candan umid, üzmeli bollum. Gana içdim dostun zehrini. Zehrin şipa sannım, salmaz mehrini. Bu göwrüde gurlan köňül şehrini. Aşka nöker bolup, bozmaly bollum. Magtym guly, ol mendile diyara. Giren gaýdyp çykabilmez kenara. Ey yaranlar, barmy bu derde çäre? Örtönüp, jowranyp, gezmeli bollum. Seda bollum. Sanny wajy sermestem. Bergimden jyda bollum. Bergimni hadan çally. Bi sowty seda bollum. Bir gül çehre ýoluny bihuda pida bollum. Beti işlere bay bollum. Hayır işe geda bollum. Fırkat, vaslat, kerneki, aslın ed huda billim. Barçany didar gördüm. Ödüm uykuda billim. Dünýäge dura gelgen. Eýlenmey gide billim. İýgenim awy sannım. Geygenim reda billim. Köydüm, biştim. Yar dostlar. Örtönüm. Eda bollum. Yaranlar yollaş bollum. Nefsi hova zalimga. Keyikdey gaçar, barmaz nesihat göy alimga.
serkeşligin subhana meşhur etti alemge. Men näteyin ya dostlar uğursuzlyk balymga goýmady öz halymga yürüýärge mejalymga ne gazanja guwancym ne hoşwagtlyk malymga jo muktaryna geçmez bu jahan hyalymga bilmen alem ne köýde men hayran öz halymga köýdüm biçdim yar dostlar örtönüm eda boldum. Cehl işine çabuk men Allah emrine süstör. Gark zelalet dollum hidayetni sen göster. Ne dervişmen ne molla ne sopi ehli destar gardaşlar gulak verse aysam sözüm naraster. Pikireylen kim vardır eyemden özge dostlar. Ben nelikte bolmasan bolgonun yağışın ister. Görmedim gün astına her gıyid özümden pester. Ataşa layık bolmaz eda bolgon hak ister. Köydüm biçtim yar dostlar örtönüm eda boldum. Pukrosuna Süleyman ger sürse set siyasat gelse peri padişahı ak temeru can polat 100 000 döwe baş bolan döw töresi Demirbad meges şasi Turtarus hemralik etse heyhat mur maligi munzara gelse bihet bi gayet Musa nur golan açıp İsa okuyup 100 ayet Hızır dogayleyip Aliyas etse münacat munno murda cesetge mahallar tapmak necat köydüm biçtim yar dostlar örtönüm eda boldum. Mağtım gulu miskinem köңlüm üyüne mağmur sözgü yakın bennemen hayrım kemu şerim zor özüm halkana kabil akvalim keç bağtım şor ne şayeste ağmalım göğe gadam uror kör meğer eyem istese bolgoy nur ağla nur tir tarfatıl ayna düşgöndür bolup mehcur betkilik birle bollum bu jahan içinne meşhur degirmendey ban gıyırmen semendey dara teşhur yannım biçtim yar dostlar örtönüm eda boldum. Yollara sari. Sevdeger bezirgen jahan keşteler karardan ayrılar yollara sari. Dünyanı eýelep ol öten Karun gözün yumup diyer mallara sari. Peleğin üstünden hükmün yörüdün kudret bilen antıcıntı dörüdün demin urup dağdaşı eriden dahan açıp varmış dillere sari. 7 gün ağlayıp gözünden galan 40 ineri terkep rovana olan lağıl gözlep tılla misten uyalan ussa cep baraydır iyillere sari. Günäsiz benneler hakkın yanına Azazil qaltaşar mağşar gününne bir närse goýandek
adam canına Ezrail uğramış iyillere sari. Avadı az bolan dünya veyrani, dargattı bazarın yattı dükani. Elem intizardır Arap zavani, herkes istep diyer dillere sari. Veyrana dönüptür ne özeliller, solup zağıpırannek lämeli filler. Andalipsiz bağda yetişen güller, koynunu açarmış yellere sari. Dağlar kemerinden turan dumanım, eğsillin götürün menin pağanım. Göktepe galası ah bilen gussa, gala gala dälle tortodan tüsse. Bu ne ayılganç bela gümmürdü, ey Hudaýjan galamyzy yumurdy. Gümmürdü tortodan yalın, ahynala bilen hem tansız ölüm. Kişine yer bedewler galyar çarpaya, ağıp gaýdýar erler misli bir gaya. Goja toňky taryn öňe uzadyp, aram silkmesini düzedip, barýar ol ajalyň gözüne garap, gyzgyn gülle gany gitdi sıçrap. Gojaň ätlemäge bolman soň taby, kış şemalyny ykjap gitdi sakkaly. Meger gojaň ak sakkaly howada bir işaret etdi, sözledi ýada. Yaşasaň şiir bolup garaşsyz ýaşa, iýerde giýişde ölüm bardyr bir başa. Men ýaly öl, topragyň guçup öl, watan üçin şirin jandan geç ogul. Bu gala türkmeniň ojagy ogul, bu gala türkmeniň gujagy ogul. Galanyň bar süňi eýlenen dere, galany goraman ýeri ýok gidere. Ojagyňda özge ýaksa oduny, türkmen diýip kim tutar sen adyny? Atasy gıygırdy yaşmakly gelin, goja tarap batly ätledi telim. Bir denem ah diýip saklandy gelin, döşüne yetirip näzice golun, akça barmaklary boýulýar gany. Asman zemin oňdaşyny aýlanýar, ol kimedir etmekçi de hemayet. Gaýyn atasyna bilýär olmagat, gözler yumulara pursat az gally, kışam gally, inni geljek ýaz gally, görmekçidi o jengdäki ýaryny. Aýtmakçydy ýürekdäkiň baryny, aýdylmadyk, aýdym gally ýürekde. Ogly garaşýardym, ogul gerekdi, diýen ýaly çınar gelin epilli, yaşmak sypyp göwresine ýapylly, döşden aşak syran geliniň goly. Sypap gaýtdy göwredäki oguly, ogulmy, gyzmy ol, kim bilsin yeri. Ogul küýseýärdi geliniň ýüregi, geliniň göwresine düýrükdi çağa. Gelin pışırdady, jana, şu halat eşdilli, täsin jägilli, geliniň küýseýişidek ogul dogully, çağaň jägillisi gamsyz mukamdy. Galaň içi bolsa hesretdi, gamdy, o jägilli ýaýrap gitdi çar ýana. Diýen ýaly ondan baryana. Aýdyň, öňde bolmaly kakam, berdi dünýä inni, täze bir adam. Çağaň jägillisi eşdilýär hälem, türkmen diýde çökmez, eşitsin elem. Ay geçti, yıl geçti, dolanly asyr, şo çağaň aýdany hak bolly ahir.
baknalyk zynjyry, sırly gyra. Garaşsyz güneşim, dorly diyara. Türkmen, öz diýdini göterdi ýerden. Eselli başlary, ýazylly gerden. Göktepe kalasy, öňkü harafa. Bugün äşgär boldy, ýakyn ıraga. Synlap durun bu kalanyň mermerin. Synlap durun bu kalanyň zerlerin. Eşdilýär gurugma, hedil ýaşamak. Watan üçin ölmek, baky ýaşamak. Ölüm ayılgançdy, ölmezlik ayıpdy. Watan üçin ölmeseň, doglunyň haýypdy. Ölmänem men ogul, dogrup bererdim. A ölmän galany niçik gorardım. Ölbem yeňip bor ölüp. Sen niçik ýaşarsyň watansyz galyp. Gelniň pışırdysy, jana, Türkmen diýdi çökmez. Gürleýär çağa. Şehitleriň ruhlary gürleýär diýinman. Olar söwüşipdi, aman dilemen. Watan söýmäň nusgasy bar, äriň ärden ussasy bar, atalaryň gussasy bar. Bu galada. Eneleriň nurly ýüzi, servi boýly gyýdyň gözi, gelinleriň müň bir nädi. Bu galada. Çeşme ýaly akyp algan, bir janam kalmady aman. Diňe anam gal ölmän. Bu galada. Şol anamy aýdym eden, şol anamy dek aýdek eden. Şol anamy baýdyk eden, serdar bolly bu galada. Biz milli hatyra güni münasibetli ýaxşy dilekler edýäris. Sadakalaryňyz kabul bolsun. Goý beýik bir var, şu gün okulan ähli ayet dogalary öz dergähinde kabul etsin. Goý türkmen toprağynda asudalyk we agzybirlik, awadançylyk we rewaçlyk höküm sürsin. Öten gahrmanlaryň ruhlary şat bolsun. Goý olar öz nesillerinden razy bolsunlar. Ýatlalyň Göktepe galasy, seni diýkäbem, ýurdu goran, gerçekler ýatlalyň, günäsiz şagalar, mehremeneler, baýdak ýaly, gelinler ýatlalyň. Şaýatdyr dudymyz, şaýat dagymyz, can gurban etdi, oğul gyýdymyz. 81-de yıkılmadı tuğumyz, tuğu goran, merdanlar ýatlalyň. Biz nenen tutmaly şolaň adyny, Gurban Murat Işan, Kerim Merdini, Gerçeğul, Çopan Kiryatlalyň. Orad Mehmet, Dıkma, Batırım Gara, Düşmandan eýmenip çökmedi dyýda,
Düşman hayran galyp keserli gyýda saçyny dört örenler ýatlaly. Hol yerde yatanlar atalyk atam, serdarly, bağışly, batyrly mekan, gün wök çalanna, kıssaly mukam, zarin çalınan mukamlar ýatlaly. Gurrun bakın kes peleğinin işini, işini, işini. Kes olan son kes alına bas oydu. Maral hiç bakmadı kovmey kışına. Kışına. Kesip kesip yaralarıma dur öyle, ah yâre. Göğe artık yedirdin melektin, melektin, melektin. Şol meleğe zulüm yetti pelektin. Tenim deşik deşik bolly Kam girmege şan çıkmaga yügoyde, ah yâre. Yellim tut.
görmey, tutkun galsaň bir künçde, bady paýdek yer ýüzüne yellim tut. Çynma çynna Rumda, Hintde, Kebeşde bolan bolmuş hünärleri billim tut. Açken bolsaň barma iyili dilege, di köşkde men başym barmış pelege. Çölle galsaň hiç tapmayın kölege, erem bağı içre saýa bullum tut. Aş görüňde özüň atma tullanyp, gerçi aç hem bolsaň halka bellenip, zer dökübän çyn gullary gollanyp, tiz hemelseň Nuh ýaşyna gellim tut. Mätäçligiň hakdan özge bilmese, ol rozigär bestir, açdan ölmese. Hindi kimin egin örtüğün bolmasa, patyşalyk bu şeşçiğine sallym tut. Suwa yele hükmü geçen Süleyman, bak olardan ne nam galli, ne nişan, teşne galıp jaýyň bolsa çölistan, derya içre men iskenler bollum tut. Yollaş bolsaň dile düşmez mur bile, ferş tapmayın bile yatsaň mar bile, 26 keret 100 000 er bile, Karun hazinasyn gola allym tut. Mağtym guly, çekseň jepa, jebir, bil. Hudaga hoş geler, şükür, sabır, bil. Gylça jana, gyzyl teni, gavyr bil. Gyzyl diliň sözler eken, öllüm tut. Gözden akan yaşıma. Zemin cünbüş eylep, asman lerzanlar. Ege dostlar, gözden akan yaşıma. Behişt gülü, dowzak, ataş tuzanlar. Ege dostlar, gözden akan yaşıma. Azazil koşunu sallı kasıma, nardan düşek koydu neyley asıma. Perişteler pervaz urdu üstüme, eye dostlar gözden akan yaşıma. Har teççal ot saçıp çözdü kolunu, urdu dowza hodi, tuttu yolunu. Nuh çıkarıp umman içire salını, terpendirmey durdu gözde yaşıma. Eminler ne derman, ne çare tapar. Rehm eýlän bolmaz, kim üstün yapar. Paýasyna salıp kılarlar sapar, bezirgenler sürüp gözde yaşıma. Mağtym guly bu pelekden zar eýläp, Lukmany görmedi ol azar eýläp, duçar bolly yüregimden ar eýläp, gider bolly durman gözde yaşıma.
Yaşlar çinne. Dağlar koca kalsa, deryalar seyilsiz. Ya Rabbim diyerler yaşlar çinne. Dahan yalğız düştü, bir barmak dilsiz. Ne çare eylesin, deyişler çinne. Garry güýçden galar, jigitler hoşdan. Sayyat awdan galar, laçynlar kuşdan. Şada akıl bolmaz, akmaklar baştan. Köp hyal kılarlar, düýüşler içinde. Dokuz kelam okan, iyiliň sopasy. Jaýy belli emes, kanda kapysy. İki gowsarasy, juwan sapasy, garaguş mekany, läşler içinde. Tokoylar bir zaman pelengsiz bolmaz. Hindi jandan ötür, pilinden galmaz. Gazak geçi söýür, goç gäwmiş almaz. Mekany bolarmış göçler içinde. Magtym goly, sakla uzyn dilini. Yerin tana, mäken bagla bilini. Bahar pasly, öwüsdirme yelini. Yel mekany bolar, kışlar içinde. Bilmezmin. Galam alıp namany gönderdigim bilmezmin. Efsun urup küt-kütü indirdigim bilmezmin. Arş üstüne gallaryp mündürdigim bilmezmin. 4 gece 3 gün alap dingdirdigim bilmezmin. Eşek minip İsa'dek yellirdigim bilmezmin. Mecnun gibi sahrada yığlay gezdigim. Varka kimin gülşadan ölüp umyduzlugum. Joşkunu verip ışkodi gaynap gazdigim. Gözüm yaşın merjendey düdüm düzdügüm. Şibli kimin bardağı yannırdigim bilmezmin. Hüt kimin perengden çın maçına bardığım. Bağ içinde bulkisin saçını açıp gördüğüm. Süleyman'ın tahtından sözlep haber berdigim. Kuş konsun deyip başıma bil hengin kurduğum. Çarşembe gün çäş vakti kondurduğum bilmezmin. Surağının arkasına Mecnun kurdu cadyny. Bismillah deyip başladı. Çağırdı ustadyny. Haktan gayrı bir kimse eşitmedi dadyny. 40 kaşık nagra çekip şuğla urdu oduny. Göz yaşımdan su alıp söndürdüm bilmezmin. Şirvan Han'ın sevdası ne acayip sevdadır. Gıllan bu yanadırsa kıyamet günü rısvadır. 120 sap gürlep her sapta min guvvadır. Aşıklık bir coşkundur. Akmaz daşkın deryadır. Bir jurgodan 40 aşık ganırdığım bilmezmin. Yetilmemiş şunkarım gamış ganat ak türpök. Dünya meni taydırdı bir yanım etti gurpök. Pelek alvayın bular tartar gan koymaz toprak.
her tikenden 100 gussa, her 40 güllen bir yaprak, dağı daş eleyip, öndürdüğüm bilmezmen. Mağtım ulu aydiyar, 9 pelek söhresi, 7 yıllık gardaşı, ayın, günün parası, nuru didem yağtısı, ak gözümün garası, ab zemzem çeşmesi, Safa, Merve arası, Süleyman dek ehtimi, sıyınırdığım bilmezmen. Divana geldi. Bir gece yatırdım seher vaktinde. Bahavettin atlı divana geldi. Hasasın sürüyüp gelmiş buhardan. Hak aşkına mestana geldi. Bir necesi yaran durdular. Meclisler uzanlı halka vurdular. Nağralar çektiler. Sema vurdular. Sedalar düzüldü. Can cana geldi. Gova optu. Rahmet boyunlu düzler. Saçıllı gan yaşlar. Açıllı gözler. Yığıllı dervişler. Döküllü payızlar. Göya dirsen ahir zamana geldi. Okuyur olsa al-Muledun açıglı, hem divana, hem bengi, hem çığlı, golunna kasesi, baştan geçigli, sayınamda koydular, bir şana geldi. Mağtam ulu aydar, Gurhana uydum, gıybatı taşladım, haramı koydum, sığırımı bilmedim, sırımı diydim, saklana bilmedim, zıvana geldi. Mehnet bilen mal cemiden mäken bay. Owwal hayrın bolsa, gönür özünden. Yığıp zekat bermänlerin haly vay. Taňly garyn dolar, tamu közünden. Namut qallyň, ger şeytana yol berseň, şeytan boynun üzdüň, pire gol berseň, ihlas bilen Allah üçin mal berseň, tansy sogap bolup barar ýydyňdan. Zor bolar. Ýagşylykda ile özün tanadan alkyş alyp derejesi zor bolar. Yaman bolup ýagşylygy onudan öz izzatyn gider. Itten hor bolar. Melul bolar. Muradyna yetmedik. Müýünli bolar. Hak emrini tutmadyk. Öz rızkına hiç kanagat etmedik. Gözün diker, kişi aşına dar bolar. Her kim yamanlasa, deni duşunu,
Öz müşgil eder asan işini. Kim dargassa akıl bilen huşunu eder işin bilmez. Şermisar bolar. Zihin keç bolar. Badı yanılan bir ihtiyar bolar. Golu dağılan, görüşte yıkılan, jengde yenilen, içi dolu, namus bilen ar bolar. Gayrat kim bolar, gahar adın, depgini pes bolar, matamda sadın. Öýüne barsaňyz, bir bin yazın, göwrese gısylar, köňli dar bolar. Kim belani satın alsa başına, reşk edip rakiplar geçer daşına. Tokuş etse kim başarmadı işine, sövdasından gelebilse er bolar. Soňun towa etmez, yaňylyp yadan, ot yaksan gaynamaz, bir guragadan, pehmedin her yerde, bir pele ağdan, yoğuz musallata, sede var bolar. Hazana dönüpdür, ömrüm terguli, nadarın pes tutar, illen bergili, bikval yadıklı, yaman görgülü, uçraş gelse, bir yamana yar bolar. Öňde izza görsen, herkes gulamın, ondan ayamagın, Tanrı salamın. Kim okap unutsa, hakın kelamın, kıyamet gün iki gözü kör bolar. Hal müşkil bolar, köyüp yananın. İmanı şikest tapar, haram yenin. Kastan roza, namazını goyanın. Özü kapır, bilin, cayi dar bolar. Mağtım oli, sözlü, her ne bilenin. Özüne kemlik bil, aytman ölenin. Taraşlap, şaglat kıl, köňle gelenin. Sennen sonkulara yadgar bolar. Dokulay oğlum akmış enem karında. Böyle açıp dünya gelip günlüyorum. 4 ayaktan dünya eğmeyeceğim. 8 ayda hem görüşür günlüyorum. Birim devilmedim yakşı yamanı. 2 yılda tanıdım altı enemi. 3 yaşımda tanrı verdi imanı. 4 yaşımda taşıdım günlüyorum. Sesin gitti. Korktum sağdılın. 7 artı işim olmak kıyırılın. 8'de değişmişim. 9'da verdim tanrı salamı. 10'da koydum akıl kelamı. 11'de oturdum devlet kalamı. O kava kapanlasın günlerim. 20'de mesal gelirdim. 20 mertekaneye kundururdum. 30'da atlar verip gelirdim. 30'da ters çavurdum günlerim. 40'ımda bayılıp kıyasam dolmuşum. 50'imde 50 tesbih kalmışım. 60'ımda pirim nurda olmuşum. Pirim var yaşını yaşan günlerim. 70'inde ağrım gördüydüm ha. 80'de var verir gözüme. 90'da akıllar var önümde. Saadetsiz ayrı günlerim. Yine yetinmez Allah razı Uladık koyulur çarlar doğanın. Mağtum ulu emrağız imanın. Saadetsiz ayrı günlerim. Oldu mu? Ay berekella.
Kerim Gurwan Efesov. Gepläp bilsem, ahirki demde diýmekçi. 3 oýnum sözüm. Bir-biriňizden ýagşy bolsaňyz, gabrymda da özgä rahat küýsemen, haýra hoslar, şere garşy bolsaňyz, ziyaret şol, gördü kıymet küýsemen. Käte ýanyp gezdim, käte tüsselep, käte üşäp gezdim, käte ıssılap, kä belentle uçtum, käte pes saýlap, öz uçuşum, özge ganat küýsemen. Boğulup gezsem de ýoluň çaňyna, egilip gezmedim adam öňüne, diňe, enem, atam, vatan öňüne, üç büküllüm, aýry kısmat küýsemen. Söýüp gördüm, söýlüp gördüm dünýäde, kesewdek köýüp gördüm dünýäde, arzu atlyk açdy, akwal pyýada, döz gelipdim, inne mansat küýsemen. Şeydip ýörap, maksatly ýollan, kuwwat gaçan güni, ejilän bilen, derman dilesem de, mehriban ýylan, dilekçilep, ansap, gayrat küýsemen. Biriniň ömründen kesip Ezrail, diýse 10 ýaş peşgeş vermäge taýyn, diýerin, İmenim, ödgäniň paýyn, öz rızkymdan başga owkat küýsemen. Bütün ömür boyu setirler yasap, almaly muzlumy etmedim hasap, şıgrym okap, oýurwansa naýynsap, muzlum şodur, başga hiç zat küýsemen. Kerrek bolsa, gulak bolsam adama, şerrek bolsa, yürek bolsam adama, gerek bolsa, kömek bolsam adama, öwüzüne hüşür zekat küýsemen. Laureat, gahrman, atly bolsaňyz, şöhradymdyr, siz şöhratly bolsaňyz, ýöne, adam diyen atlı bolsaňyz, şondan beýik, awray, şöhrat küýsemen. Doglamda dogullum, ak zadasy usap, ak süýde, ak sakkal, ussada usap, inni görüp ýörsem, iň aksat, ansap, ansapdan ýokarda, ussat küýsemen. Ýeri iňilledip, dur, uruşly sowal, soradım toprakdan, niçik bor ahwal, diýdi, erkek erkek, ayal hem ayal, bolup bilse, başga murat küýsemen. Çilim, dostlarım, düşman bilen, älemde bir bardır çilim. Eyle mahbub eylemen, bir garaty jannyr çilim, suzlawan halidemi, bir afgy mırdar çilim, tartar uzun kaydyga, göýäkden gardyr çilim, kayda bolsa dowzaklar, bezmide bardır çilim. Түш gecel, meclis era, her kim çeker, bimar eder. Al bilen allap seni, her dem ödüge dar eder. Sağ salamat koymayın, imdi ödüge ar eder.
gol ayağın şel kılıp, halk içre anhar eder. Bu sıfatlar birle ol, çekenki betkerdir kiçilim. Kah ile perdaman ol, görseter bet huyunu. Burnunuzda iskayıp, alman oşel bet buyunu. Ey musulmanlar, halal deyip, kılmanız hiç oyunu. Ahiretinin oyun etsen, tiz koyun bu oyunu. Ahiretinin oyun etmeselerge derkardır çilim. Her kişi hoşhal olupdur. Cim ulam, mim atıga. Niye fikir etmese şol? Kim bu belitnin zatıga? Mündürür göğe ani, herdem şeyatin atıga. Sihr edip herdem ani, tar özünün katıga. Çünkü betkerdir gödüge, daima bardır çilim. Gulguleyle her sahar ol, ağzıdan otlar saçar. Her kişi akıl durur kim, beyle bet buydan kaçar. Kim ani ele alar, göğsünanın sarı açar. İtikat etse halal deyip, din-i İslam'dan geçer. Din-i İslam'dan geçerge bir sebepkerdir çilim. Şeyle düşmandır ki, tanla sırınız paş eyleyip, vakti yetmez sollurup, bu cisminiz laş eyleyip, gayı hasrat yok ekenne, çeşminiz yaş eyleyip, her zaman düt yudurup, hem öykeniz daş eyleyip, bar gafil olmanızlar, şeyle betkerdir çilim. Ey yaranlar, nahi kılmıştır ani bizge ahd. Fikredip zikr eyledikim, halk era abdüs samet. Tebdil etmek, nahi kılmak, işini bizge nehet. Kim kimin kür olsa, anın aldıda bardır lahat. Aydadır mağtım ulu. Bu bennege nardır çilim. Çilim çekmegil. Canına kastetme, düğütkeşim özün. Hayıptır canına, çilim çekme. Pendim bu, roza tut, okunamadın. Hayıptır canına, çilim çekme. Çilimden yılanlar düşer boynuna. Ağzını açıp, haşlap girer koynuna. Her zaman zeherni salar yinine. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Tenlerin tiskinip, andan kaçar sen. Susuzluktan zehir, zakkum içersen. İçim yanını deyip, ağzın açarsan. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Yılan aydar, bugün kaçar sen menden. Ol hakkın emridir, ayrılman senden. Oşol vakitta bidar olur, sen anlan. Hayıptır canına, çilim çekmeyin. Yalancı dünyada isteme vefa, o demek bolurmuş, biz o kısapa. Düğüt köşler ummat del, deydi Mustafa. Hayıptır canına, çilim çekmeyin. Bu dünya fanıdır,
durmayın geçer. Her kimse akıllıdır, bil annan kaçar. Şeytana yol verme, imanın öçür. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Amanat canına, kılmagıl töhmet. Sarpası nedir? Gel, sen imdi pehmet. Mağşar gün ne dirsen, jogabını ait. Hayıptır canına, çilim çekmegil. İblise berme, yutmagıl nari. Gül deyip ödüne, salmagıl hari. Bir gayratlık etme, saklagıl ari. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Terkeyle çilimi, doğrudur haka. Her zaman tova deyip, tutkul sen yaka. Dirlermiş, su vermez, düğütkeşe saka. Hayıptır canına, çilim çekmegil. İçtiğin zakkumdur, iydiğin ottur. Bilmezsen şeytanlar kesvine şaattır. Bugün hoşnut olsan, tanla heyhattır. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Bir sapar hatadan çekiptir Ali. Seyl üçün sahraga çıkıptır veli. Bir mescidi görüp zerli sapalı. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Mescidi görüptür acayip zada. Tomoşa eyleyip giyirmiş piyada. Sütünü siyamış, örtünmüş oda. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Oşol demde gaydıp gelmiş Resul'a. Habarın söylemiş sahip usula. Sütünü siyamış nedir vusula. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Resul aytti Ali, eşittim sözün. Sıfatın, suratın, görüptür gözün. Düğüt köşlük ziyanlar, eşitgil özün. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Görüp sen mescidi, turpa yaranmış. Şeytan sana bugün keypi verenmiş. Anın üçün sütün o da vuranmış. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Adamın sütünü bilgil imanı. Bu şeytan mekreden sakla gılanı. Gapıl olsan yakar, etme gumanı. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Şol fırsatda Haydar çıktı meydana. Gahryle kast etti lagin şeytana. Şonnan ver şeytan bollu pınhana. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Andan avval şeytan eşgar gedermiş. Adam allap dinin beyle olurmuş. Bismillah diysen umuydu dörmüş. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Mağtım ulu pendin iyillere söyle. Öz halin ne çıktır bir fikreyle. Sapar kılmak lazım ağzın ile. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Kızmalı boldum.
Aşk deryası dolly, daşdy, qaynady. Täze hyru jeýläp, qızmaly boldum. Köňül tagy mewjudsyna oýnady. Anna gowwas bolup, yüzmeli boldum. Yatyrdım, düş gördüm, tiskindim turdum. Aşk bir müşkül iştir, okudum, gördüm. Şowkun şirin gördüm, bu yola girdim. İmdi çäre yoktur, dözmeli boldum. Yarın yeli össü, özü gizlenni. Umit elin gerdi, şunça gözlenni. Hicran kuvvatlanni, aşk täzelenni. Ol metbehte qaynap, qızmaly boldum. Yolla yoluqtırdım, çeşmi cadyny. Ölçerdim, el çoydum, aşkın oduny. Köňül gözgüsüni, yarın adyny. Heqqaqlyk eýleyip, gazmaly boldum. Bu pikirden, bu hyaldan daş bolup, nefsi hova, kibir, kinden boş bolup, ol bazarda aşk talana duş bolup, belli, candan umid, üzmeli boldum. Gana içdim dostun zehrini. Zehrin şifa sandım, salmaz mehrini. Bu göwrüde gurlan köňül şehrini. Aşka nöker bolup, bozmaly boldum. Magtym guly, ol mendile diyara. Giren gaýdyp çykabilmez kenara. Ey yaranlar, barmy bu derde çäre? Örtönüp, jowranyp, gezmeli boldum. Seda boldum. Sanny wajy sermestem. Bergimden jyda boldum. Bergimni hazan çally. Bi sowty seda boldum. Bir gül şehre ýoluna bihuda pida boldum. Beti işlere bay boldum. Hayır işe geda boldum. Pirkat, waslat, kerneki aslın ed huda billim. Barçany didar gördüm. Ödüm uykuda billim. Dünýäge dura gelgen. Eýlenmey gide billim. İýgenim awy sannym. Geygenim reda billim. Köýdüm, biçdim. Yar dostlar, örtönüm. Eda boldum. Yaranlar yollaş boldum. Nefsi hova zalimga. Keyikdey gaçar, barmaz nesihat göy alimga. Serkeşliğin subhana meşhur etti alemge. Men näteyin ya dostlar uğursuzlyk balymga. Goýmady öz halymga, yürüýürge mecalymga. Ne gazanja guwancym, ne hoşwagtlyk malymga. Jo muktaryna geçmez bu jahan hyalymga. Bilmen elem ne köýde, men hayran öz halymga. Köýdüm, biçdim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum. Cehl işine çabuk men
Allah emrine süstör. Gark zelalet dollum, hidayetni sen göster. Ne dervişmen, ne molla, ne sopi, ehli destar, gardaşlar bulak verse, ayssam sözüm naraster. Pikireylen kim vardır, eyemden özge dostlar. Ben nelikte bolmasan, bolgonun yağışın ister. Görmedim gün astına, her gıyid özümden pester. Ataşa layık bolmaz, eda bolgan hak ister. Köydüm, biçtim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum. Pukrosuna Süleyman, ger sürse set siyasat. Gelse peri padişahı, ak temeru can polat. 100.000 döve baş olan, döv töresi Demirbad, meges şasi Turtarus, kemralik etse heyhat. Mur məligi münzere, gelse bihet, bi gayet. Musa nur golan açıp, İsa okuyup, 100 ayet. Kızır dogaylayıp, aliyas etse münacat. Munlu murda cesetge, mahallar tapmak necat. Köydüm, biçtim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum. Mağtım gulu, miskinem, köңlüm üyüne mağmur. Sözgü yakın bennemen, hayrım kemu, şerim zor. Özüm halkane kabil, akvalim keç, bağtım şor. Ne şayeste ağmalım, göğe gadam uror kör. Meğer eyem istese, bolgoy, nur ağla nur. Tir tarfatıl aynna, düşgündür bolup mehcur. Betkilik birle bollum, bu cahan için ne meşhur. Değirmendey ban gıyırmen, semendey dara teşhur. Yandım, biçtim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum. Yollara sari. Sevdeger bezirigen jahan keşteler, karardan ayrılar yollara sari. Dünyanı eýelep ol öten Karun, gözün yumup diyer mallara sari. Peleğin üstünden, hükmün yörüden, kudret bilen antıcıntı dörüden, demin urup dağ daşı ereden, dahan açıp varmış dillere sari. 7 gün ağlayıp gözünden galan, 40 ineri terkep rovana olan, lağıl gözlep tılla misten uyalan, ussa cep baraydır iyillere sari. Günäsiz benneler hakkın yanına, azazil qaltaşar mağşar gününne, bir nerse koyundek adam canına, Ezrail uğramış iyillere sari. Avadı az bolan dünya veyrani, dargattı bazarın yattı dükani. Elem intizardır Arap zıvani, herkes istep diyer dillere sari. Veyrana dönüptür ne ödeliller, solup zağıpırannek, lämeli filler. Andalipsiz bağda yetişen güller, koynunu açırmış yerlere sari. Dağlar kemerinden turan dumanın,
Eýsilliň, götürüň meniň pyganym. Mağtym guly aýdyr, dostum ýaranym. Däli gögün diýer, çöllere sary. Göktepe galasy. Göktepe galasy. Ah bilen gussa. Gala gala dälle. Tortodan tüsse. Bu ne ayılganç bela. Gümmürdi. Ey Hudaýjan, galamyzy yumurdy. Gümmürdi, gümmürdi. Tortodan yalın. Ahynala bilen hem tansız ölüm. Kişine yer bedewler, galyar çarpaya. Ağıp gaýdýar erler, misli bir gaya. Goja toňky taryn, öňü uzadyp, aram-aram silkmesini düzedip, baryar ol ajalyň gözüne garap. Gızgın gülle, gany gitdi sıçrap. Gojaň ätlemäge bolmansaň taby, kış şemalyny ıkçap, gitdi sakkaly. Meger gojaň ak sakkaly howada, bir işaret etdi, sözledi ýada. Ýaşasaň şiir bolup, garaşsyz ýaşa, iýerde giýişde ölüm bardyr bir başa. Meň ýaly öl, topragyň guçup öl, watan üçin şirin jandan geç ogul. Bu gala türkmeniň ojagy ogul, bu gala türkmeniň gujagy ogul. Galanyň bar süňi eýlenen dere, galany goraman ýeri ýok gidere. Ojagyňda özge ýaksa oduny, türkmen diýip kim tutar sen adyny? Atasy gıygırdy, yaşmaklı gelin. Goja tarap batly, ätledi telim. Bir denem ah diýip, saklanny gelin. Döşüne yetirip, näzice golun. Akça barmaklary, boýulýar gany. Asman zemin oňdaşyny aýlanýar. Ol kimedir, etmekçi de hemayet. Gaýyn atasyna, bilýär olmagat. Gözler yumulara pursat az galli, kışam galli, inni geljek yaz galli, görmekçidi o jengdäki ýaryny. Aýtmakçydy ýürekdäkiň baryny, aýdylmadyk, aýdym galli ýürekde. Ogly garaşýardym, ogul gerekdi, diýen ýaly çınar gelin epilli, ýaşmak sypyp, göwresine yapılly, döşten aşak syran gelinin goly. Sypap gaýtdy göwredäki oguly. Ogulmy, gyzmy ol, kim bilsin yeri. Ogul küýseýärdi, gelinin ýüregi, gelinin göwresine düýrükdi çağa. Gelin pışırdady, jana, şu halat eşdilli. Täsin jägilli, gelinin küýseýişidek ogul dogully. Çağaň jägillisi, gamsyz mukamdy. Galaň içi bolsa hesretdi, gamdy. O jägilli ýaýrap gitdi çaryana. Diýen ýaly ondan baryana. Aýdyň, aýdyň, öňde bolmaly kakam. Berdi dünýä inni, täze bir adam. Çağaň jägillisi, eşdilýär hälem. Türkmen diýdi çökmez, eşitsin elem. Ay geçti, yıl geçti, dolun asır. Şo çağaň aýdany, hak bolly, ahir. Baknalyk zynjyry, sırly gyra. Garaşsyz güneşim, doğrulu diyara. Türkmen, öz diýdini götürdi yerden. Eselli başlary,
yazılı gerden, göktepe kalası, önkü harafa. Bugün äşkär boldy, ýakyn ıraga. Synlap durun bu kalanyň mermerin. Synlap durun bu kalanyň zerlerin. Eşdilýär gulagma, hedil ýaşamak. Watan üçin ölmek, baky ýaşamak. Ölüm ayılgançdy, ölmezlik aýypdy. Watan üçin ölmeseň, doglanım haýypdy. Ölmänem men ogul, dogrup bererdim. A ölmän galany niçik gorardım. Ölbem ýeňip bor ölüp. Sen niçik ýaşarsyň watansyz galyp. Geliniň pışırdysy, jana, türkmen diýdi çökmez. Gürleýär çaga. Şehitleriň ruhlary gürleýär diýinman. Olar söwüşipdi, aman dilemen. Watan söýmäň nusgasy bar, äriň ärden ussasy bar, atalaryň gussasy bar. Bu galada. Eneleriň nurly ýüzi, serbi boýly gyýdyň gözi, gelinleriň min bir nädi. Bu galada. Çeşme ýaly akyp algan, bir janam kalmady aman. Diňe anam gal ölmän. Bu galada. Şol anamy aýdym eden, şol anamy dek aýdek eden. Şol anamy baýdyk eden, serdar bolly bu galada. Biz milli hatira güni münasibetli ýagşy dilekler edýäris. Sadakalaryňyz kabul bolsun. Goý beýik bir var, şu gün okulan ähli ayet dogalary öz dergähinde kabul etsin. Goý türkmen toprağynda asudalyk we agzybirlik, awadançylyk we rewaçlyk höküm sürsin. Öten gahrmanlaryň ruhlary şat bolsun. Goý olar öz nesillerinden razy bolsunlar. Ýatlalyň göktepe galasy, seni diýkäbem, ýurdu goran, gerçekler ýatlalyň, günäsiz şagalar, mehremeneler, baýdak ýaly, gelinler ýatlalyň. Şaýatdyr dudumyz, şaýat dağymyz, can gurban etdi, oğul gyýdymyz. 81-de yıkılmadı tuğumyz, tuğu goran, merdanlar ýatlalyň. Biz nenen tutmaly şolaň adyny, Gurban Murat Işan, Kerim Merdini, gerçe ol, çopan kiryatlalyň. Orad Mehmet, dıkma, batırım gara, düşmandan eýmenip, çökmedi dyýda, düşman hayran galyp, keserli gyýda, saçyny 4 örenler ýatlalyň.
ol yerde yatanlar, atalık atam, serdarly, bağışly, batırlı mekan, gün vök çalanna, kıssalı mukam, zarin çalınan, mukamlar yatlaly. Gürüm bakın kez peleğinin işini, işini, işini. Kez olan son kez alına basoyde. Maral hiç bakmadı kovmey kışına. Kışına. Kesip kesip yaralarıma dur öyle, ah yâre. Göğe artık yedirdin melektin, melektin, melektin. Şol meleğe zulüm yetti pelektin. Tenim deşik deşik bolly yelekten. Kam girmege can çıkmaga yügoyde, ah yâre. Yellim tut. Dünya görmeyi, tutkun qalsan bir künçte, bady paydek yer yüzüne tut.
Açken bolsaň, barma iyili dilege. Di, köşkde men, başym barmış pelege. Çölle galsaň, hiç tapmayın kölege. Erem bağı içre, saýa bullum tut. Aş görüňde özüň atma turlanyp, gerçi aç hem bolsaň, halka bellenip, zer dökübän, çyn gullary gollanyp, tiz hem elseň, Nuh ýaşyna gellim tut. Mätäçligiň hakdan özge bilmese, ol rozigär bestir, ağaçtan ölmese. Hindi kimin egin örtüğün bolmasa, padişalyk bu şeşçiğine sallym tut. Suwa yele hükmü geçen Süleyman, bak olardan ne nam galli, ne nişan, teşne galıp jaýyň bolsa çölistan, derya içre men iskenler bollum tut. Yollaş bolsaň, dile düşmez mur bile, ferş tapmayın, bile yatsaň mar bile, 26 keret, 100 000 er bile, Karun hazinasyn gola allym tut. Mağtym guly, çekseň jepa, jebir, bil. Hudaga hoş geler, şükür, sabır, bil. Gylça jana, gyzyl teni, gavyr bil. Gyzyl diliň sözler eken, öllüm tut. Gözden akan yaşıma. Zemin cünbüş eylep, asman lerzanlar. Eye dostlar, gözden akan yaşıma. Behişt gülü, dowzak, ataş tuzanlar. Eye dostlar, gözden akan yaşıma. Azazil koşunu, sallı kasıma, nardan düşek koydu, neyley asıma. Perişteler pervaz urdu üstüme, eye dostlar, gözden akan yaşıma. Har teççal ot saçıp, çözdü kolunu, urdu dowza hodi, tuttu yolunu. Nuh çıkarıp umman içire salını, terpendirmey durdu gözde yaşıma. Eminler ne derman, ne çare tapar, rehmeylen bolmaz, kim üstün yapar. Payasına salıp kılarlar sapar, bezirgenler sürüp gözde yaşıma. Mağtım guly, bu pelekden zar eylep, Lukman'ı görmedi, ol azar eylep, duçar bolly yüregimden ar eylep, gider bolly durman, gözde yaşıma. Yaşlar içinde. Dağlar koca kalsa, deryalar seyilsiz.
"Ya Rabbim" diýerler ýaşlar içinde. Dahan yalňyz düşdi. Bir barmak dilsiz ne çäre eýlesin diýişler içinde. Garry güýçden galar, jigitler hoşdan. Sayyat awdan galar, laçynlar kuşdan. Şada akıl bolmaz, akmaklar baştan. Köp hyýal kılarlar, düýüşler içinde. Dokuz kelam okan, iyiliň sopasy. Jaýy belli emes, kanda gapysy. İki gowsarasy, juwan sapasy. Garaguş mekany, läşler içinde. Tokoylar bir zaman pelengsiz bolmaz. Şimdi candan ötür, pilinden galmaz. Gazak geçi söýür, goç gäwmiş almaz. Mekany bolarmış göçler içinde. Magtym goly, sakla uzyn diliňi. Yerin tana, mäkän bagla biliňi. Bahar pasly, öwüs dürme yeliňi. Yel mekany bolar, gyşlar içinde. Bilmezmin. Galam alıp namany gönderdigim bilmezmin. Efsun urup küt-kütü indirdigim bilmezmin. Arş üstüne gallarıp mündürdigim bilmezmin. 4 gece 3 gün alap dindirdigim bilmezmin. Eşek münüp İsa'dek yellirdigim bilmezmin. Mecnun gibi sahrada yığlay gezdigim. Varka kimin gülşadan ölüp umyduzlugum. Joşkunu verip aşk odi gaynap gazdigim. Gözüm yaşın merjendey düdüm düzdügüm. Şibli kimin bardağı yannırdigim bilmezmin. Hüt kimin perengden çın maçına bardığım. Bağ içinde bulkisin saçın açıp gördüğüm. Süleyman'ın tahtından sözlep haber berdigim. Kuş konsun deyip başıma bil hengin kurduğum. Çarşembe gün çäş vakti gondurduğum bilmezmin. Surağının arkasına Mecnun kurdu cadini. Bismillah deyip başladı. Çağırdı ussadını. Hak'tan gayrı bir kimse eşitmedi dadını. 40 kaşık nagra çekip şuğla urdu odunu. Göz yaşımdan su alıp söndürdüm bilmezmin. Şirvan Han'ın sevdası ne acayip sevdadır. Gallan bu yanadırsa kıyamet günü rısvadır. 120 sap gürlep her sapta mün guvvadır. Aşıklık bir coşkundur. Akmaz daşkın deryadır. Bir jurgodan 40 aşık ganırdığım bilmezmin. Yetilmemiş şunkarım gamış ganat ak türpök. Dünya meni taydırdı bir yanım etti gurpök. Pelek alvayın bular tartar gan koymaz toprak. Her tikenden 100 gussa her 40 güllen bir yaprak.
dağı daş eleyip öndürdüğüm bilmezmen. Mağtamulu aydiyar 9 pelek zöhresi, 7 yıllık gardaşı, ayın, günün parası, nuru didem yağtısı, ak gözümün garası, ab zemzem çeşmesi, Safa, Merve arası, Süleyman dek ehtimi, sıyınırdığım bilmezmen. Divana geldi. Bir gece yatırdım seher vaktinde. Bahavettin atlı divana geldi. Hasasın sürüyüp gelmiş buhardan. Hak aşkına mestu mestana geldi. Bir necesi yaran durdular. Meclisler uzanlı halka vurdular. Nağralar çektiler. Sema vurdular. Sedalar düzüldü. Can cana geldi. Guvva optu. Rahmet boyunlu düzler. Saçıllı gan yaşlar. Açıllı gözler. Yığıllı dervişler. Döküllü payızlar. Göya dirsen ahir zamana geldi. Okuyur olsa al-müledun açıglı, hem divana, hem bengi, hem içigli, golunna kasesi, baştan geçigli, sayınamda koydular, bir şana geldi. Mağtamulu aydar, Gurhana uydum, gıybatı taşladım, haramı koydum, sığırımı bilmedim, sırımı diydim, saklana bilmedim, zıvana geldi. Mehnet bilen mal cemiden mäken bay. Owwal hayrın bolsa, gönnür özünden. Yığıp zekat bermänlerin haly vay. Taňla garyn dolar, tamu közünden. Namut qallyň, ger şeytana yol berseň, şeytan boynun üzdüň, pire gol berseň, ihlas bilen Allah üçin mal berseň, tansız sogap bolup barar ýydyňdan.